Salam mehriban adamlar. Ferlu temeden bu edek sanna Xiaomi kampaniyası barada kızıklı malumatlar bolar. İntak video başlamadan öňürti Ferlu tutan size bir sürpriz var. Ve bunu videonun sonunda bilip bilersiniz. Şonuň üçin videonun soňuna çeni göreliň. Ve bizim kanalymyza agda bolmadyk bolsaňyz agda bolalyň, jaňjaga basalyň we şeýdem video başlalyň. Xiaomi kampaniyasy bu şumatki ýörgünlük etýän telefonlar bolan Mi ve Redmi telefonlar öndüren kampaniyadır. Ol Xitayň paýtaty Pekinne, Leijun we Yetistan kapitalyndaky partnerler tarapyndan 2010-njy ýylyň 6-njy aprelinde döredildi. 2000-njy ýylda Leijun Joyo.com online kitap dükany döretýär. 2004-njy ýylda Amazon.com'a 70 milyon Amerikan dollaryna satýar. Indi bolsa to faktlary geçeliň. 1. Xiaomi diýmeklik aslynda näme? Xiaomi bu iki bölünen söz bolup, Xiao ve Mi sözlerinden emele gelen sözdür. Gön many daýdanda terjimedende Xiao kiçi, Mi bolsa tugy diýmeklikdir. Ýöne bu budistleň düşünjesi boýunça kiçi zatdan başlap hasıl etmekle aňlatýar. Ve Mi'nin iki sany manysy bardyr. Birinjisi, Taýlaryň kaligrafiýasynda ýagny hat ýazawlarynda Mi sözü başaşak ýazylanda ýürek diýmekle aňlatýandyr. İkinci manysy mobil internet diýmekle aňlatýandyr. İkinci, Xiaomi kampaniyasy 2010-njy ýylyň 16-njy awgustynda resmi ýagdaýda Android esasly MIUI operasiýon ulgamyny döretýär. Ýani bu näme diýmek? Bu Apple'daky iOS ýaly we Samsungdaky TouchWiz ýaly operasiýon ulgamy bolýandyr. Üçüncü, Xiaomi kampaniyasy açylandan 1 ýyl soňra, ýani 2017-nji ýylda ilkinji Xiaomi Mi 1 telefonyny 2012-nji ýylda bolsa Xiaomi Mi 2-nji telefonlaryny döretýärler. We şumat iň ütköşük telefonlarynyň biri Mi Mix Alpha telefondur. Bu telefonyň ütköşükleri onuň ähli taraplar ekran bolup, diňe kamera alynýan ýeri ekran däldir. 4. 2018-nji ýylda Xiaomi kampaniyasy dünýäde telefon satmak boýunça reytingde 4-nji ýere bardy. Başdaky orunlarda Apple, Samsung ve Huawei bardyr. 5. Mi bilen Redmi telefonlarynyň tapawudy. Bu telefonlar aslynda Samsung'un Galaxy A ve Galaxy S seriýalary bolşýaly Xiaomi kampaniýasynyň telefon seriýalarynyň görnüşleridir. Yani umumy hemme seriýalaryny aýdyp geçemizde olaryň Mi, Mi Note, Mi Max, Mi Mix, Pocophone, Black Shark ve Redmi seriýalary bardyr. Redmi telefonlar Mi telefonlara garanyňda biraz ardan we hilpetrak bolýandyr. 6. Indi geleliň gyzyklygyny. Näme üçin Mi we Redmi telefonlar ardanka? Birinji sebäbi, Xiaomi kampaniyasy öz satuw işçileriniň köpüsini online esas barýar. Şoň üçin bu telefonlar ardan satylýar. Yani başlara ýörükde satylýan storelarda, ýagny sowda dukanlarda ýokdy. Indi ýagny soňra Mi storelar döredildi. İkinci sebäbi, Xiaomi kampaniyasy öz haritlaryny reklam etdirmeýär. Yani mediada zatda kän görmeýänsiňiz we şol reklama çykaljak boldan haritlaryny ardan bahadan satýarlar. Aslynda gatwy pikir. 7. Xiaomi kampaniyasy telefondan başga-da köp sany önümler öndürýändir. Olara Mi Band sagatlary, öýhojalyk enjamlary, telefon aksesuarlary, telewizorlar degişdir. 2019-njy ýyldan başlap bolsa Xiaomi äýnek, kepka, ýastık, zontik, sumka ýaly ýöneki önleri öndürip satyp başlady. We ýene kinde koronavirus sebäpli täze Mi maskalarda döredilip satyga çykaryldy. 8. 2014-nji ýylda Xiaomi kampaniyasy Singapurda ilkinji şahamjatyny döretdi. Singapurdan soň Malaziýada, Filipinlerde we Hindistanda açyldy. Ve indi kaýlarda Indoneziýa, Taýland, Russiýa, Türkiýe, Braziliýa we Meksika girmek ýeňleşdirýär. 9. 2014-nji ýylda Xiaomi kampaniyasy bir ýylyň içinde 2,11 milyon telefon satyp Guinness rekordlar kitabyna girdi. Ve soňra 2018-nji ýylda Hindistanda 500 tane Mi storelar ýani Mi dukanlaryny açyp ýene täzeden rekorda girdi. 10. 2019-njy ýylda bu kampaniýa 2020-nji ýylda 10-dan gowrak 5 telefonyny satyga çykarjakdygyny ma'lum etdi. Ve olaryň käbiri ýem döredildi.
Yani olara täzelikde çıkan Mi 10 ve Mi 10 Pro telefonlar ve Black Shark 3 Pro telefonlar değişidir. Indi gelelim sürprize. Qadirdan adamlar, bu gedek videonun sonunda ingo komentari yazıp köp like alana 50 manat sowgadymyz var. Ve bu sowgady indiki videoda kimin alandığını bellep geçer ve 50 manat sowgadyn el telefon belgisini oklar. En köp like alan ildeşmizden telefon belgisini tesvirde özümüz direkt sorarız. Şeýlelikde bu videonun sonuna geldik. Başdaky aýdyşym ýaly. Eger bizim kanalymyza agzap bolmadyk bolsaňyz agzap bolalyň, jaňjaga da basalyň ve like köp komentari ýazyp başlalyň. Hoş, sag bolun.